Welaýatyň Şamal Etragynyň şäherinde ýerleşýän Finansçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Bagyt Täze hojalyk jemgyýetini anyp barlayan işler döwrün talabyna laýyk gelýär. Kärhana türkmen halkynyň milli lideri, gahrman hydamyzyň, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň iýderi berýän himayet golluglarynyň ruhlanyp, uly sevildirilýän polipropilen haltalarynyň ölümçiligini ýokur depkinine alyp barýarlar. Häzirki zaman üsen Kämil Enjanlar kärhananyň zähmetsewer işgärleriniň ýokary hilli önüm önürmeklerine mümkinçilik berýär. Hytaý Halk Respublikasyna getirilen Kämil Enjanlar önümleriň ýokary hil derejesinde öndürilmegini öpçü edýär. Bu kärhananyň işgärleri öldür hakynda arada jogap edip gaýratly zähmet çekip, ykdysatymyzyň ösüşlerine salamly goşun goşýarlar. Häzirki wagtda bu ýerde öndürilen önümler Russiýa Federasiýasyna ugrudylýar. Kärhanada 40 doňa işgär zähmet çekip, olaryň aglaby böleginiň ýaşadan ibarat bolmagy aýratyn bilinmäge diýişirler. Kärhananyň zähmetsewer işçileri we hunärmenleri hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda telekeçilik ösürmekde berýän golluglarynyň ruhlanyp gaýratly zähmet çekýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysatydan ösürmek maksatnamasynda ykdysatyň döwleti degişilýär bölegini ösürmek ileri tutulýan ugrularyň biridir. Häzirki gazanýan netijeleri öňde goýulan maksatlaryň hasyl boljagyny anamy artdyrýar. Döwrün talabyna görä iş alyp barmaga döwredilýän giň mümkinçilikler üçin kärhananyň işgärleri gahrman hydamyzy hem-de arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.